Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar. Tağaman oturuyorsunuz, tağırgonçuluk mu? YouTube kanalımın mehriban ağdaları. Men sizin hemmäňizi hoş gördüm. Elbette bu önemli näme? Geçilen ýylyň täze sanyny paýtagtymyň iň bir gödel ýerine ýerleşen Harman kafeinde ýazgyda oturuyor. Elbette bu mehmanymyz bir näçe illeşden bilen haýyşlar boýunça çağırdım. Türkmen sanatynyň gaty uly eden ustad diňe bir teatrda däl, kinoda, umman ses vermekde de özüni nomra diýdiler. Möhür goýan ustad, Türkmenistanyň at gazanan artisti Juma Muhammed Kowsu. Halipa, hoş gördük. Ýa-da bir halak bar soraşdyk, salam berdik. Halipa gepleşiň başynda ilki bilen men size Juma kaka diýip bereli Halipa doğrudan. Köp sawurtun aýdýan, şuňç Allah nazar toparym bilen men size dünýädäki ähli gowluklar arzu edýän Halipajan zanyň sawurtun çakylymy ýykmadyňa bolýa diýdiň. Bolýa diýenseň üçin men size ýene böyle köp sawurtun aýdýan agamza. Gepleşiň başynda bir özüňiz ardy gytgaç bir tanıştyrsaňyz, bir maşgalaňyz barada. Başdyna. Men özüm 1964-nji ýylda 24-nji oktýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň dören güni ödüm. Ben ýöne adam däldim. Şoma aýdýam, muny 5-nji günde okutdylar. Şoma günde. Ben gowdady. Oýo. Bilmeýän owasyň işmadyn diýip. Bilmeýän owasyny dünýä indim, ýene bir tuwalama 6 ogul 5 gyz. Ejem 6 ogul 5 gyz. Munyň çok gahryman edi ejem baky. Şeýlemi? On mirçaga berýärler de gahryman edi. Gergelen ayfamın morsma da ayfamın o. Aydı. Maňa iň gowy häsiýetnama beren şu Ejem Pahir da 6 ol 5 ýyl da maňa şey diýetdi. 10 mir çagan görkezmediň görkezden çaga diýer. O gerek. Ne ýolum bilýärim. Düşündüm. Men ýöne maskara ikinji çaga menden ulus bar. Onu galanlaryň goýup oglum şeyler bilýär. Inni öz maşgalaňyz bar. Öz masalamda aýalym onuň kogul ikagy ýedem agtyrym bar. Tuweleme zanyň hem atda hem baba. Zanyň babalar pişýär. Şeýlemi? Inni sunugaty näetmişdiň sen? Sunugaty men bir ýoksa hasapçy. Sunugatdan öňe başga käre ditdim. Bugalter ekonomistlik, bugalter hasapçy. Onuň şol doktor tamamladı. Oňa bir isläp ýörün onuň. Ýaman hüwesleri ýa-da bir gowy işiňe ma bar eken. Juma ýazmyrat. Halipa barny. Olar atakkaýyp şuň saçlaryny görýänler on hüwes edýän halkam. Şolary kabul edýärler. Halk bundurýarlar da onuň bundurýarlar onuň bir ýerde okudum men şu Norwegiýanyň, Şweýçýanyň alymlary şu adam bir günde 15 minut gülüp bilse bir ýaş ömrü uzalýar diýerler. Şonu suwut etdiler da şol. Adam diýme gülende şu damarlary açylýandyr. Ülkeni niýendir şoň bolmaz. Şoň üçin onuň men isläp gördüm onuň şu hüwes edip gördüm onuň sary şoň hamileýetine bedäýip sary. O da şoň sary o da üniversiteti tamamladı, dil edebiyatı. Şu bana bir bildiriş getirip berdi. Neçinji ýyllarda Halipa? 87-nji ýylda. 87-nji ýylda. Şu Nornefes teatrın ýanyna 3 ýyllyk artistlik studiýasy açylýar. Ýa-da ondan bol teatr okudum. Okudum ama işläp gördüm. Bu ýerde işläp. Onuň eşmo ýaman höwetdim onuň. O häsiýetnama da iş ýerinden häsiýetnama bowdurlar sen. O häsiýetim bolmadı. Adamlar günmermeli ötüp. İşime de ezerdim men kowdum. Men onuň şu häsiýetnama da ony ýere gerek diýdi de gereklerini diýip ýazaýsaňyz nä diýdim de. Onuň şimdinem diýenler okuwa girsem soňundan aýdaryn girilmesem onuň ýene öňkerme gelýär. İşläberim. Duýdurmadym da geldim. Onuň ýem taýýarlyk görmeli zatlarym bar da. Tapşyrmaly resminamalar zatlardan başga bir goşgy basnya. Onuň etüt diýip çok şeýsiz biladi görkezmeliler. Gereketiň bilen. Ýa-da girzak bolsa aktyorsyň görkezmeliler tanatmalar. Bu bilen soňa andyrmalylar, düşünlikli bolar ýa-da.
Şonu bir tayalık gördüm o näme de bolsa onu geçerine öýlemek onun sondan yeri geldi anım. Benim umat direktör Esserin Halk Artisti Baba Nanov deyip. Onun Şo studiýa. studiýan. Ýa Moşy teatr. Onun Hawa. ulmoğlundan biri Türkmenistan Halk Artisti Aman Gurban Nurdiýew. Onun ýene ulmoğlumuz Türkmenistan Halk Artisti Nur Muhammed Keşikew. Ana sanarak Onun dil uğrundan Türkmenistan Halk Artisti Gulbat Amanov. Bu halifeler okul diýerler bir ondan sonra babanlar partat dedi. Ay dedi. Ya şeňki al kär tapamda sen näme üçin artistliğa geldin dedi. Onu sen dedi bärik bir baýarna öýtmän dedi. Beýlege pul oklamorsun dedi. artist var. O qal tokulsa silýapaça geday bolsun dedi. Halka haladyp bilsen dedi. Siýledip bilsen halk diýler. Onuň başarmasam sonra oňur çok golum gelmedi oňursan ha dedi. Bunu benim oğur yani oğurumdan geldim deyip bana bolýar oğurum has boldy. Şey geçtim okul diye okudum. Yani okuduğum okum gowy yani için itler tutparya var bana. Bol okçuluk elem kara olsun edin. Kara olsun edin. He onu sonuçta bana umumy zayn bermediler bir wada. Menin yapan bir vaka olmanlar. Tertip geldi yani. Yok bana bana Sorum şimdi oturalım garahım geliyor da kılamen yoksa bilmeyen katlamam o mat kıyınarak diyor. Son köpelli akpa udurlar. Onu perrazi onu yani onu bir günde onu ahir yasaysayın berdiler o näme de olsun. Onun uzadı tutuyor onun bir onun ayağım doğrudan men yoğum olsam bir bu karakolculuk bozu yok ben şimdi Bahadır diye onu şunda ayağım attı da yara düştü de sapınlı da var. Gelmedim okuğa. Onun üçünden sonra avrak geldim. Onun kesik verdiler onu Muhammed kesik. Onu geliyor hep okul yerine oturdu oturduk falan. Okusa falan oturdum. Onu aydı buradan kovuz. Turuyam dedim. Şöyle. Moda pek şunlar diyor. Ben dedi umum ya ses anne ne moda dedi. Yine. Onu benim oğlum ne bilemek. Yo men yoktum. Ya sen yok ama son şimdi bolmalı. Onu hayır olmalıyım ben. Yok da ben gelim. Mene bu kimim tutya ben da. Ay bunu borong vakada kat köpe sungali. Nam aydı verin ne son. Aydı verin hali. Hep gepes tidin gepesün. Tidin geçen yolun. O bol tronum sungali. Her kim bir yürücüğünü boyuna alaydı. Her kimle 37 dekabrda katvar işlerine napta. Tevil ön yanına her kim kayadıp kuruz geliyor onu bilem tevil bunun yoksa bu adam dalgon şey diyenler okuslarında şey dedim. Malumlara katı duydurma bildirme. Gelin 37'ine kağıdarın dedim. Gelmedin. 37'ine kağıdak. Bırakın bayramçılık. Onu kine gelir dedim. Onu Muhammed Keşik yürü kovmorumda. Hemen kovmorumda. Onu hiç film çıkarmalarla dedim dedim. Kıyırar kaya. Kurtlaşlarına adlarına aytıp geçsey. Ana bulayım da Cuma yol. Onun bayrat Atayev ken. Onun baygelim büyük. Anne Sarkaka Bay. Maksat Altayev. Onun ardı geleceğim hamilesine hemen. Aman. Yani şu Aman Zayva. Aman Zayva. Onun ken de. Mama Zayva. Mama Zayva bana alar. Ken bulur. Tuğlama kıyılar bizden köptü oğlanlar ağırak. Köptü. Onun şey dedim ki ölüm kıyıra koyuyorlar oğlumun adam kaçır kova dedim de onun gellikten ikisine koyun. Kesik geliyor dedim. Kulağım zoruna aldım. Falan oturduk. Ama okun ağrı ettiniz mi? Akademik oldunuz mu? Dilleştiniz mi? Ne oldu size? Ne verdi? Onun oturuyorsun annem. Geplemeler ettik de. Gurlemeler. Benim kuvveti familyam ortalaktı da. Baştan Atayev duruyorum dedim. İşte bu gibi sorunlar. Vekil varlardan kursos bu. Mardan onun hem şimdi benim otur yerine koyduklarım geplemeler. Her kim şu mazir ediyor onun. Geplemeler var burada. Ne mi? Ağzına sualdın mı? Dağlaştın mı? Ne mutlu? Hem şimdi girmedin deyip azıcık şey silkeleyecek bolu malum yaramadım diyeydi.
Yaramasan aytmalı, duydurmalı. Ona oturdu gitti geçti. Altayif dur yerimden. Maqsad Altayif. Onu o da familya o geliyor. Onu turttu onu tutayamıyorum yaramadım deyip onu. Sen ne için gelmedin dedi onu. Oğlum dedi son mamam yaramadı son büyükte paketleri oldu zaten. Rahatları aytmalı. Aytmalı. Men olmadan astarastan aytmalı. Duydurmalı. Bet oturum deyip gitti. Benim şularımın geplemeler onu gepleşlerine az kaharmet başlattı. Onu geldi. Kovuz'da yarından turdum. Ne için gelmedin? Otur yerine değil. Benim oğlum Edil Soğun men okadım gelmedi. Vah kırıvat. Şimdi numanım okadım geriyenler. Gümün içe yok bol dedi. Onun böyle bir yuvaslık bunun yürü kovduğumu biliyen de. Onun böyle inine tanrı gelmeden gelme. Bitti onun kitaplarım, defterlerim yuvaslık kapıya yakına handurane dedi. Yaşınları adarı tunurup durmalıydı. Onun önünden öyle ağlamam dedi. Ağrım var. Yok diyeyim yani. Şimdi bir oradan durun gülmeyecek. Onu sen öz hoşlarından karnısından kime getirip bilecek dedi. Benim çıkayım getireyim. Yine bakım ay ben bak otur yerimde. Ben bunu kutlayayım. Bildirmeyecek onu oturdu. Ay kulakla geçti. Ay muman onu umumi asayış zahirine her yıl bakalım. Bilen bir hükman bolgusuzluk tapmalıyalık da onun vekillerden Aman Sapar gibi kursosumuz var. Onun yine Aman Huday Kulüf diye kargalardan Hakkari'den bir kursosumuz var. Onun şimdiden muğlumum halim yanında murt doğursun da. Murtturluğun mu var? Yok murt koyuvermese gittik. Onun kim? Dilles. Dilles. Üçüyümüz. Neden köserak bana yanka hayallara mesela onun kim yumurtu sıyırdırsa, ayırdırsa gele düştü. Sol ben oturup kurnamalı. Abet kurnamalı ya. Kurnamalı. Onun yankı. Benim kaçı bırak getiriyor, ne kaçı bırak onun yankı. Birinci aman tuttu, aman Huday Kulübü. Kişikim, bu ne mi? Dedi. Bu ne mi? Ne mi? Dedi. Birinin kayısı taptı da kırasını kırıktı. Kırıkıdan murtla gezip koyayım. Ana yem bununla oturdu gitti. Benim gülküm tutayım, kaçı bırak getiriyor onun. Bunun aman sapardım iyi günde. Paltosuna tam fitti. O da tutuldu bir şey. Onun canım benim kaçıp gezip ne ya konu. Onu koydu ya gelmedi koysa koyuyordu da benim sıyırdım aynı tutulma aynı oturup. Sıyırmadan. Yok umumi asayişi notuyor ne anlam. Yine bir hefiyetim var. Ben taptım ona ben kanun hayat koydum da umumi asayişi dairenin kapısını oğlanlar ayratın iki otogda var ya kıyılar ul otogda var ya onun kapıyı ismat halçın. Üç kere kalkıp dillenmese kim öyle diyeyim da mümkün mü bırak diyemese onun iki kere kalkıldı da üçüncü kere kalkılsa kimdiğini bilmem söyleyenler dedim onu. Baba nasıl keşik giraydı. Benim televizyonu var yürü. Olur duydum aktarım. Hemen kuva yalan bak yalan söylersin dedi. Ona ol kına murtun hirdim dedi. Sen murtun hirdim okuva var dedi. Keşik mi? Okuva. Babanın rahatlayana geçirdiler. Bir de çıktı gitti. Aylanma gitti. Oğladı onu. Benim buraya dedim onun verim vardım onun. Sıyırdın mırtı. Sıyırmalar ya. Zaten sonunda sıyırdın. Oturdu da onun zamanla. Oraya dedim de pardon. Diğer oluksun bir duruyor otur yere oturduk zaten sonra kılık vakada kendi. Hemen vururum var da bir kursosumuz var yatıp kalır yani kendine apışka geç tutup sonra vururum var da. Ay kaçırsa da yok ay takip olun da hatta. Ana sargı istiyor Hakabayev. Onun Türk ben sağ kakada mı? O Örsem Türk var. Marings artist. Onu aktör. O da kursosumuz. Onun o kim baymarat Domton yerese oldu. O da katiye duruyor da onun bu kadar az fasadılar. Baymarat mı? O katiye duruyor da daşagin tuğlas duruyor, sıfır duruyor da dedi. Onun nasıl işaretleri kim iyi biçime getirmeli, kim biçirmeli, ne harfsin ben bilim tabak yumruk suatlı her zatlı. Ne de o da etmeli şahsı da. Onun yankı turav diyeceğim turonakla onun ölüm yeni bir zat böyle yani. Yatağak onu hep ölüm hayranlarının geçirimli oğlundan kutu arkın yattı ya da bitirak
tutyan morunları ara, bek tutyanları, çekinýänler, hormat goýmaýanlary bilemek. Onuň solary gijak alman oňorsa barmaly bolýardy. Ya bilip terkis giýmem diýermezek daýy. Yani terkis ursam. Iki bol. Ýuwaş bir iyi bitýär onuň. Yani ayna at tutýar. Zat. Yak tulmadyar. Adyal tutýar. Adyal tutýardygynyň çyrağına mara ýuwaş bir çyk gitmek ýalat geçirýärdi. Kapyny ýygyny götürüp tuzdurmalar. Ýap onu gidýärdi. Ayamdan bari onun en şekillen morma ahır olur käbir onu. O telefon bir 20-25 minut geçýär okuw başlaryny diýem. Onun mümkin mi? Onu sar gelýändir. Gözüm bizde giymek hem oğlum gelmek bolýarmy? Gözümle biraz oğlum hiç onu yeni buradan bilmedi. Ni adam agdiýär iyi besme almak diýersin. Şu ilk çürüklerin aliyat batonum aliyat bunu bir aliyat şu historianlar için yürütü var. O kara çörüğün karası var da onun yürütü hiç bir tapık geliyor sonra. Onun yan taçakta da indi her gün buhan kesilmediğini koysan yem ilmediğini bilir ya. Bizim onun kara çörüğün kesilmek gözümü ondan iyiyse onu yığına yaz bunu görmeyen yerine. Taçakta da yem yadıp kestirip koyuyor kara çörüğünü. Yakın bilirim ilkardan, historiardan yoğurup geliyordu. Sahip. Kara çörüğü meska çalıyor bunun. Üstüne de psikoterapiye sosyolojileri. İyi yerden sahip oluyor. Çok kaldırıyor. Çok kaldırılan sonra ondan sonra insan geriye çıkıyor. Ondan çıkarıyor. O sonra da aktörü paton çıkarıyor. Evet, Halipecan, ömrümde okuardı. İnni men sonra berzek kadar. Ýöne gepleşiň bir az şeýlerak şertwa. Men ilk 4 tane mihmanlara zaň edýän. Goçay limon, goçay da söjüge matmaly. Ondan o mihmanlar size sonra berýär. Men jogal sizden alýan. Ondan olar bir sonra olan bersinler, ondan soň men käbir sonra olanyna durup geçsek. Ilki bilen sana zaň etmeli bolsa sapyrmamda zaň etmem kanýa. Kaparmamatan bir kelte bir gün King Alparslan teatrına işleýär. Menen bile 3 şol bir girim ýok da bolýar ki adyma tutuşan. Bayram vardy. Ekim. Alo. Sapar ağa salam aleikum. Sapar Mammadov. Wa aleikum assalam. Gowmya daýlaňa Sapar ağa. Ya şeýle daýlar. Sapar ağa men Gonç Allah Nazarov. Gelo wamza. Hawa. Sapar ağa men şu geçilen ýol atdy täze gepleşimiň täze sany Türkmenistanyň atgadynyň artisti Juma Kows bilen ýadgyda otýar. Ay çöldüm. Hawa. Inni sizem kiňim dama tertip bir dostuňyz da. Hawa. Inni siz bar Sapar ağa Juma Kows bir istenip bir soraw bermeli, gepleşigem ýazy gidip otýar. Ene beresiňiz elýän soraw, sizi gyzyklandyrýan soraw Sapar ağa. Ene men telefon geçirýän. Alo. Aşarat doğru. O aydı ver. O mu yağdaylan? Ya sen ne var o Cuma kalkın? Cuma kalkan bir özüne sorasan ha bulmayalım. Özüne soran var. Kılık kanyan soran var. Cuma san. Her bir min. Gepleşip gidip duranlar arkayın. Tertip bildirek sonra var diyor. Kitaptan özleyen mi? Yok, dayı. Su getirenin bir kuydu dövenin bir olmasın. Bu mu? Oğlum Cuma. O da hayır. O. Cuma. Ho. Okulda neyse de okulda demedi. Artistçilik okulda. Neyse de kaldı. Hemme. Okulda şu yürek geçirdiler. Yo. O soran bunu. Şu artistçilik okulda bahalamın hemmesi beşlik tertibin bir köpük ikilik. Kovdara. O sonra çok pis şey diyettim. Ben hem yar okuçu görümek, bilemek. Bu ne hayır oluyor? Hem bahalam beşlik tertibin bir sayı diyettim. Bir köpük diyettim. Bilet hoş kuvvetlerine öğrenmem gelip öğrendim deydim ha. O. Sonra bir gece okap iyi yani ayıp bezdim var sonra ne bildim belki.
O sağ olsun köp adam aydı. Sağ ol. Nettar. Sapara. Bolya. Sapara sağ olun. Tanrı arkan zanı sağ olsun abi. Bolya. Ne beren sonra o şeydir. Koğun olarak. Kim isteyen sonra berip biliyor. Ne? İndik mehmanımız. Türkmenistan'ın at kazanan artisti gerek kocaman Merdiva. Gerek malum bilemsiz kan bilaştı bile işlediniz kan multifilmlere, kinolara ses verdiniz. Alayım mı kan? Alo. Alo. Gerek malum selamun aleyküm. Salam. Kuvanç men malum. Qowm Yaş malum. Malum men şuat geçilen yol at gepleşimin täsany Türkmenistan'ın at kazanan artisti Juma Qowus bilen ýadgyda otýar. Ama sen Juma Qowus bilen bir näçe kinolara, multifilmlere ses berdiňiz, kani ýyllara işleşdiňiz. Inni siz Juma Qowus size bir gyzyklandy, siz bir gyzyklanýan soraňyz Juma Qowusy berip bilýäňiz, ýadgyda otýar, ýadgam gidip otýar. Mene telefonu Juma Qowusy berýän, sizi gyzyklandyrýan soram bolum, istenlik soraw. Belki koğum. Aliyo salam gerek koğum ya değil. Koğum eşlenger yenmem. O da. Berme oğlum soram. ben gyzyklandyrýan soram. Istenlik soraw ber bilýän oğlum. Juma. Sen sunuwada adamsa töleme özüňe mara hemme tarapdaýyn sen. Ses vermekde de töleme ol ahlamon kinoda da ýetir öz şukurlatdyran ýaly derdiňiz. O be 70 olandan estim sonra. O kinoda da teatrda da şeýle o zehirli asly şeýle däme. O sağ olun. Ne bolsa däme adam ýaşap ýörsemiz. Şu ömrümiň ahyrda çilli teatr ömrümi bahşederdinizmi? Katgoýar o sebi bir zat bolýar-da şu teatra bir öwrenşiň bir teatrın bir kefeli bir zat. Mama çyna berilmek geldim geçerdäler o tay. Onuň bir zat bar. Hepde de işleýän onuň altuny işleýän onuň birinji gün ilim binzadan almayan işleýän bir diýiş berýär. Sınmaysın, doğrumaysın bir öýde oturasyň gelýär. Şo bir iş şo gidesiň gelýär. Öwrenşiň şeýle bolýan eken. Senin bilen. Ya özüm şo öwrenşiň artistler bilen şirket gülüşip değişip şolar bilen gülüşýän onu suhbatlyk gowuna çeda adam. Umuman işler. İşleşleňden. O bolýar. Şo doğrudan men mara näçe ömrüm var. Men şo berildim men boldy diýen men şo gaty. Men teatrdan gaty köp tatlar aldım. Hem şo taýdan bir ýeri köp tatlar kazandım hem aklamada kravlatlar yoktu şumatın sonuçta men teatra gaty bolmadym, sunuwata gaty bolmadym ulur. Gerek bolum taňry arkadan biz üçin bir az zamanda wagt aýran üçin minnetdarlyk bildirýän bolum. Näzip bolsa siz bilen hem bakym ýazjak bir boş oşdan tamam. Normal. Taňry arkadan. Gerekme malum. Institutda qotdy, handyrdım oğlum studiýada qotdy. Ikizem handyrdım oğlum, gerekme malum. Institutda bedi birinji kursda gerekme malum. Oram raqma Türkmenistan halk artisti, Muhammed Gül Qasim şolum üçtüniň elini okudyk. Oňartyň zäp gowlady men gerek Kutumämedlen aktrisalarny gowuran haknada şu bayan nakdyr. Bayan hem seni bilen şoňa ýadyň hille diýende bir bu bilen de bir kaptanna kadak pes gelbermen son dinläp özüne özleşdirip jogap berýär şoňa gowlatda. Indi kim mehmanjaňa däilmi? Sen mehman köpme peýle. Ýok, goý jok gidiber ne ma tapaw ýony. Bir gelem soň. Gelem soň diýen ajak bolýan. Ýa diýsa bolmaly. Türkmenistanyň at kazanan artisti Aşyr Muhammed Ýemşikow. Aşyr Mehmet. Aşyr Mehmet. Awa. Ona makul hora vermedi. Elinde de. Awa. O menden az olara. Zaňa diýen adam. Alo. Aşra assalamu alaykum. Qowma adaýlaňyz. Aşra men Quwanç Allah Nazarov. Qowma Aşyr qaqa janyň sagmy?
Öyle. Aşağı kim vaktiniz var mı? Ay. Men şu wagt geçileniyor, atı gepleşiň täze sany Türkmenistanyň artgadan artisti Juma Qowus bilen ýazgyda oturýar Halipa. Oo. Inneti gepleşim ýazgy gidip oturýar şu wagt. Siz bir Juma Qowus bir istenlik bir soraw bilen ýüzlenmeli. Men jogaby Juma Qaqadan alýan. İstenlik soraw berip bilen Halipa. Cuma bermedi. Hawa siz bermeli sorawy. Cuma Mehmet çağırdı. Hawa. Ine meni ne berýän? Aşarak dur. Assalamu aleyküm. Aleyküm. O me. Şu gepleş gidip oturuyorum mat. Bugün efirden. Oo. A sonra vermediler. Soraw berin. Çok İstenlik soraw. doğru. Ben Hatta bana ben de yapacağım ama göre daha sonra vereyim. aha. Böyle az çoğaldı. Buraya. Aha. Mimari o yıllık oturdum. Recepte. Ya 8 yıldan okuyalım. Haydi ver. Söylemiyor. 8 yıllık oturdum. Hı. Sonra Voltaire hadavat dönümünü oturdum. Hava. Ondan sonra bir tiyatro stüdyosunu oturdum. Hava. Sonra medeni bir stüdyo oturdum. Hava. Yok tak etdi. Şimdi başka okumak niyetim var mı ya? Sağ ola. Katı. Ber jogaby. O soraw berdi. O sonra katı. Yani karasılmayan sonra katı. Tabiler bir şey ona boşuna sorular veriyor. Ben kılıklandırıyan sonra katı o vakit olur. Tamam. Şimdi kaldı. Aşağı Halipa tawar. Sarang tawarsın. O soraw berdi ay. Tamam. Bora, böyle. Şimdi kim ihmanımız? Sizin bir şagirdleriňiň biri, bir meşhur aktörümüz, rejissor, aktör Murat Molla jaňat görüldü. Aha. Alo, Alo. Murat Gowmy adaylar, ýaşym tapdyr. Hava. Alhamdulillah. Murat şahy ilkelen ara Hytaýda akyň ýene bir gede gutlaýan. Allah jan höwür köp bolsun. Aty begendim. Sanyň tawarsyn. Ilmidama doganly bolsun şolar ýaly üstünlikler. Murat şahy men şu geçilenýär atdy gepleşiň täze sany Türkmenistanyň artgadan artisti Juma Qowus bilen ýazgyda oturýar. Hava. Hawa inneti Juma Qowus bir istenlik bir soraw bermeli. Gaýt gazypdan, hawa siz berýän sorawy men jogabyny Juma Qaqadan alýan. Böyle. Ine men Juma Qaqa getirýär. Alo, Murat sen kovma. Selamünaleyküm. Aleyküm. Tuvelme. Üstünlükler hemden olsun tuvelme. Begen yerler. Maladet işleýär. Evet. Allah razı olsun. Hava. Halife Bey sana sonra var verme. Hava. Gitmiş. Neyse diye böyle. Oluma kovma. Neme var ha, Halife ben bir doktorum şeyde, polis duraydı. Neme, ben bir doktorum, ömrümüzde manasını bilen rolü neme o? In goýnan roluňyzy diýersiň. Yok, oynatınız gelip oynat bilmedik rolüňiz. Oýnatyňyz gelip oýnap bilmedik roluňyz haýsy rol ýa. Kat O, yine de şu ömrümüzde şu şans bolsa, Şol rol. şunu men oynardım diýilen rol. Ama kimin rolü? Bu näme spektakl mesela ya da näme kino? Ben öýdüm aýdym, size men geçiren rolum ýa aklama onak çekdirdi da. Hava. Mene bilalaşýan şo Muratym şol. Hava. Ay kat sağ ol. Her köp adam söylemeğe alarastı. Sen katı da sen bilen katı alarastyalar. Katı doğru her biriyle sen ölüm test verip son canlandırmalar ya test vermek kino smökten test vermek kıyın. Ben o içki dünyasın ısırmeli ahırı. Duyuyorsun ısırmeli. Allah. Onların gidip boyanladım. Yönetme bizim ağımızda mesela romanın son bilen galan rollerin biri ve yönü son Osman şu rolünün bunu çizdi var. Yönünün ben fikirledim yani dedim bilen o ama yani ya durmuşumuzda onun bazı bir oynatınız gelen rolü vardı.
Yok. Var. Yani ben köpten beni öğreniştirdiler şu komediya rolları, gülkünç rolları köp çıkardılar. Ondan men özüm näme şunu biylap öwrüp rollar döwesem gelýär. Kıynan sorular çıkasım gelýär. Ondan soň alyap bir ýagdaý boldy. Men kıynan soru kesipler rollara çıkasım gelýär. Ondan näçük mesela atkan artisti Hanurdy berdiip maňa sine üçin bir kıynan kesip berdi ýaşyrym bu. Ondan bizim halkımız tomaşçılarımız öğrenişte meňe hakma çıksam yok mandan. Ben bar onda. Ben barna gons alanlar özüm bar diye. Men kıynan kesipden kıynan gelýän gon. Gogam oynadyň şonu. Yok, Ýöne tomaşaçyly gülýär da tar tomaşçı onu. gülýär da punk da menem ne diýere bulur diýen menem. Bunu özüm ağladym gelip durýar. Görüp duran men kıynan ýa moýur punk diýerler. Soňra az bir iki saat rol oynasaň az öwrenşeken benimkiler. Ola bir. Ondan mı? Ja. Hadi parti, sen anlattın. Sen seriyorlar oğlum, ne oynayanını dedin. Yani üç tane oynattı. Ondan onu yani bir kemçe yerine yeterli. Manatan yer gelen aýdaýyn. Yer gelen aýdaýyn Murattan senem dinle yer gelenne. Köp näşe talipler ratlar duşa da ýolda ýylyp niýe gatna ýakam awtobusa gatdynyň ýatladylar o körün kesini berdiň amaňa. Rolikde. Şonu gowurtdylar bäri. Bir ýylyp meni muňy resfor Murat Molla diýdim. So on görýän şu ideýa on da terbiýetçilik ähem bolda. Bir Säbi kysgyçykdan gowda manaly şoňyňyz gitdiler da şonu gowurtdylar. Ýani köpläp atlar çykaryn diýip şonu arzu etdiler, haýyş etdiler. Ne sagol, gaty dogry. İnşallah. Bar ne hip bolsa, sagol. Bolýar Muratçam, sagaman işte çanyň sag bolsun, edýän datdan görýän. Bolýar Muratçam, daway sagaman işte. Zahan täçgelli bar nikmi. Alo. Alo. Zahan täçgelli bar, salam. Gowmy adaýlaňyz. Salam. Kuwanç ben Zahan Enjem. Men şu geçilen ýol atlaw, geçilen ýol gepleşimiň täsany Türkmenistan atganan artisti Juma Kowus bilen ýazgy dotýar. Wah, Juma. Ne Zahan Enjem. Siz Juma kaka bir soru bermeli. Istenip bir soru. Näme soru? İstenli boy bir soru, näme soru? Men size plan soru uzatdyp ben bilemok sebäp siziň öz pikiriňiz, öz garaýşyňyz bilen bermeliler. Bolýar. Hemen telefon Juma Kowus geçirýär. Alo zakka gowmy. Juma salam, gowmy dogany. Gow da şu öz ýagdaýlaryňy gowmy. Hawa Hudaýa şükür. Teatra ilk gelemde sahnada Kahraman Şerif'in Oğuz oyunu ahli sahne eser goýulýardy. Şona şerem hadipalar bilen oýnaýardyň, men ýa gelip size ans bolup oturýardym. Men size berjek soragy şeýle. Durmuşda bilenmedir. Kynçylygam gördük, gowullarym gördük, begençliklerym gördük. Kutlar gördük, gastrollarda gördük, safarlarda. Sen nähili düşünýän? Men gaýgyly günni ýaşadym, kynçylyklar başymdan geçirdim diýip şok gustolarda gezmeni gowurýanmy ýa-da şok gustolar men şuňky günümiň bas açar diýip düşünýänmi? Şoňa jogap bersen. Bolýar gowy. Häbi kynçylykly günlerde biri ruhdan düşsen taglyňa da ziýan bolýar. Ondan gaty men islen wagt özümi ýeňildiresim gelene kynçylyklara bilim. Gown şok günlük gezmän men halamak häbi. Ýene gown şok gün bolsaňa bir gownluk berefin gelýär. Bir adam şu yerden tapyp bir adam içine galýar da ýa-da kyn. Bolýar, sagol. Zahan Enjem. Sağ olun, taňary arkadaşym, minnetdar. Gepleşip çykardyň, tomaşa ederdiň. Sana sağ olun. Bolýar, sağ olun. Inni Halipa, jagat bir adamlar
yeterlik bolarım kan yani. Aslında men gepleşim adamdan bir onu kat düşüyor. Hawa. Kötü verelim. Hawa. Men onun gepleşim alıp bastık bunu men berjek soraglanma. Bolýar. Ahlamar kino. Aha. Nem tentek. Nem üçin tiz sayladylar. Şonu o katı sorak. Men bir daha aytyp geçen alyp. Men şonu var häzir aýdyn. Ýaňy bir 10 kildi ondan ol bildim sizin desbereni. Şu öz sesim kan etdi. Onu da orsça. Wow. Abi şu döwürde men tak fesler göremekdim hiç mutlu Kim saýlady? Näme boldy? Aşırda dağı her kim çağırýarlar da onu. Umatly bir aşırak baratım ondan ýanrak işegelen batım. Ondan şu ses barlayan eken, ses saýlayan ekenler de soňa gabat gelip rejissör Eduard Rezef de onun aşırda dağı bir her siyasi olanlar onun artistleri Öyle borçça vermeli. Borçça vermeli. Onu çağırıp şu hani bu belli bir epizoda çağırıp näşe fesler, onun aşırda edil muhalefet tiyatrına çıktım. Senin bark görsene deyip şu taklidi o. Aşırdadı, öyle aşırdadı. Aşırdadı. Ses sayılıyor, ses görülüyorlar deyip bas kahramanı. Onun benim orlay dedim de geçerli miydim bakın tekniğini onu. Vardık onu oturuyor onu. Vardım belli bir vadi. Böyle o kino. Böyle onu. Koyver deydi onun mikrofonun onu varyan onun asla dedi. Onun ses rejissörüm var onun rejissörüm idi. Onun belli vadi buradan dinletti duran idi. Şu diskini ayır dedi. Şu vadi ses veren vadini ayırıp koy dedi. Biz öyle halat bilemek o ne zayıf başka yerden koy dedi. Yoksa sol epizodda hem eksin zinak koyup durdular. Onun sonra başka epizoddan koy dedi. Onun başka yerden koy dedi. Onun dedi. Administratörüne dedi. Şun dedi. Adnan dedi. Salgısını. Adın familyasını belli. Salgısını al dedi. Matlar il telefonlar yoktu diyen yarak. Onun salgısını al dedi. Onun benim kayıttım. Onun bir tentek aklım onun rejissörü şu 4-5 tane yaranrak fesleri Rusya, Moskva aktiftir. Onun şu bilýän filmin başında sponsor değil ya. Himayetkari. Onun Investbank himayetkari hem Roland Bykov vardı. Abhazan ayınan artist. Son fondiksi hatta son himayetkari. Onun dinletip durgun Roland Bykov şey deyiptir. Benim sesimi dinlep. Son ses deyiptir. Bir Türkmen ehem aksenti var hemen deyip orta ulandı, Rusça ulandı. Hemen birlik gülkünçlük var son sesinde deyip. Sol beni tasfiklattır Rusya'da. Birinci ses versin mi? Onun ses verir. Onun benim o da bilmeyin üzümçülükte işleyese üzümge yerimiz var onun. İşte onun kinestudyan saykası vardı onun sapalağı sürüyordu onun cigimden gelirler. Benim neymiş etmiyor kardeşim onu. Üye vardılar salgıyımız alıp onu bilmeyin onu. Orada üzüme gittiler. Niye de soydun deyip onu alıp kaydıklar. Ona geldiler. Benim kimi diyeyim. Sen ertiği deyip kinestudya var mı? Sen sağırıyorlar deyip. Onun Serendurdiye ve de var deydi. Onu var mı deydi. Onun para var iyiydi. Doktor var deydi. Bu deyip O tiyatrda işleyerdiniz mi? Tiyatrda işleyerdim bu. Onun yakı var deydiler. Bor yok mamaların ertiği. Ay bu ya onu alıvediyen de neyim şimdi sana onu aytmadılar ama ses vermedi adam deyip onu ertesi değil onu Cerindurdiye ve paketçiğin bareken onu şeyle deyden sağırdı kabinetine de onu kutlayan kiniden geçtiğini dedi. Cerindurdiye ve öğrene ses veriyor deyip. Şimdi şu aman tenteve ses vermeli. Onu kesin koğuzu matkat yağdamadık koyakta hizmediğin şu adam kararak ses olpasız menki. Onun son ses etmeyen dedi. Onu yani sen dedi 70 kolonun geçtim dedi. 70 kolonun geçtim. Onun benim uluzat diyen benim. Onun bir de tomatlar diskleri yoktu. Kasete vardı. Kaset. Onun üzerine bir kasete bana bir kasete şunu görün dedim. Tekst ve adı verdi şunun türlerini. Hem yat son tutun şun transform gitti. Onun 3. gün başlar gitti. Şehittim böyle. Umumen 3. gün her kim olur ya. Onun 3. gün geldik. Onun başladık. Başladık. Benim kişim bana kıyılmadı. O gidip oturuyor da gözlerim. Umumen filmi 20 günde dinlikte. Yani sesi. En kıyını söndürüp olgu zotu var deyip ses rejissörüm de arttı. En kıyın yeri ilk rejissör tayarlamalı. Artisti. O itini atmağa var ya sonunda. En sonra onun son kıyı
kadrlar. Sonra ilk tayarladı koyulmak, ses verilmek. Kendiydi doğunun atmağa var yani diye sumattı. Çok fikirde duygu değil, so değil. Son arxin hadi ayıttı ya da onun tayarladığının Yugoslav'ın yazdığı şey ya da şey sana benim mikrofon sesi şuraya akıp onun önüme şey koyuverdi başladım. Asli akkus, asli da onun. Jadıma düşsem dediler. Köp o. Ayıpları. Пошли Аркуш, пошли. Каждому приходится идти последней дорогой. Каждому. Когда-то придет и мой черед. Видишь, Аркуш, твое место тихое. Я тебе добра желаю. Разве смерть может быть добром? Деда. Ölmem atmam diye. Ay ağlaman der onun vaq olgu gorgucum oturdum hadip şikayettir fiif yapayttır da. Onun bir değerlerime de adam reşyor ediyordu. Onun kofesinin adını nasıl ne için beyttin gat diye de ay ya oldu da birinci onun yani olgu gorgucum ağlayadı ben bilmedim diye de oturdum hadip onun turmak sonrası kuyruğun yapayttır da onun gelir zaten başar çilmişe benim nemetçiyim ne maktan onu başardı kahanaytır çilmişek durdu onu başam makama yani barmakam makam yani o öl geldi bol yani derden gitti o vurucumun öldü fikir neden onu ne yani on derliyade yan khayal der Arıncı derliye yine yazan derliyade var ben kayıttı 3 günden sonra geldi ne? O hiç günah gelmediydi o. Benim en son sana şu din aymala şu ses vermen o. Hem kahar mı hem şumaten nam zeyten gari ne mi şu zaga ser ne için ben yapmadım. Doğru bilemem. Restoran isteyenler talep ne? O benim şundan sonra geldim hem kahar mı ya ben kıdaydan bakam diydir ya onu geldim şundan sonra. Onun tayin mi diydi onu? Tayin diydi. Osval'ın stüdyoyu Osval'ın birinin pistam etmeliler diktim. Başladı. Şimdi ettirip dur hemen kahramasın din mallip adında vardı anında da orada. Şeydir, ben bilen edir önküyalar değerlerini içinden bir vatanın bollu yazgı, bollu dinli. Şu bollu. Fidyonu hiyde. Edir önküyalar değerli diyor. Bolya değil. Sonra da. Önküyalar değerlerini bolyası ditti. Nasıl da şey ditti. Onun o ürünlerin birini dün son kayıtlarım gördüm de sonra atlarım ikinci yerden bana hadi. Onun ürünlerin çok film gören vardı. Ettir para etsin akkusa dip bacara onun stop kadar değil ya onun kadar donya onun birinci sıkyan familyeme uyuduğum yattır. Kovuz. Glavni rol azvuçul Zumal Kovuz. Sonra var bir orta Atavay çağırılıyor tam diyen yer vardır. Ne yerinde? Toydu. Söyle mi? Atavay'ın asfalt karasmış. Epilotta vardı aray. Toydu vardır so. Ben bilemem. İnni. İvan. Sen yola sayılan. Buğday taşını aylan. Son sene durkasa nemçini katı oryadım somurt filmle. Köp adam oryadım. Neyse kayıtların köp gitse son oryadım. Onun so bir yerine elegri sürgünetleri tap getirdi. Ya öyle bileme del. Multifilm del. Ya İvan. Bu İvan o öyle gidiyor. Somurt filmin redaktör kim? Redaktörü. Ses boyunca. Nehmeti Baydas'ın öyle de kalip şeyle bir yerini tutup desem. Muhammed Bey Halipan kam. Sizin kim? Maya Nayba. Oğluncuğu Maya Nayba. Maya öyle ha. Onun filmin sonra göre kesirine sonra yakınlatmadılar bir kesin bir olsa başka hareketi başka olsa bulunak da sonra onun İlser İvan buğday taşına aylanıyor. İvan sen yola saylan. Buğday taşına aylan. Ondan hediye. Onun şey diye bir yerine de. Köp bir yardımcısın ne? Al kakınız ne var?
yerinde. Sağırın ol akbağı yiyecektir ol tokmağı. Ey ivan toyu hoğluğuyan hayvan yani var. Sonlar yerler bu. Kapadım smat gözü de yaptık görsürüm. Ey ivan toyu hoğluğuyan hayvan yıkıyor yani. İzle kavat. Yani diyen benim. Ne yine bir govarın kinom yekaydı. Ben. Kapadım şunu ağladı doğru. Seni yerini tuttur setemez. Soğaradı durup geçer. Yunu kıyıt kısken durmalım. Bolya. Yunus o oğlancığım Sakino öğren tanırlı da. Dünya yüzü. Onun oğlancığım bu bir nehirci oğlancık vardı. Onun bilen bir kranak çağrı şey verdi o. Ey karri! O hayvanın kellerini keripsin ya. Tut aydan bolya. Vatlar soğuk öyle oldu. Kovul. Yani bir sonuçta bina kovul. Köpadım ben. Bilsem verem bak, seslerin aklımda köp. Onun bir adamın öyle halkaysa kalpaytmaz ya. Onun ideaları onun özüm şimdi beğeneni bu yani şu kovurun motor diyen böyle. Kovurdur. Bir de kovda. En halipa. Bir aktör ve ömrünü kinoda ödem yaman oynuyor rollerini. Yöne şol aktörün hem rollerini Cuma Kovus verdi. Kesni. Mekan silab. Menat. Öyle kurstosun bu. Öyle talip olmuş. Akıllığa da pul gerek, akmağa da pul gerek diye. Dünya manasıyla. Çok aydımla köp aydamaydı. Ne halipa. Ne için şu mekanın düşen kinoları değil mi? Siz veriyorsunuz. Siz sayıyorsunuz dedi. Siz sayıyorsunuz. Restoranı bilmeyecek oluyor. Tapar Muhammed Zalli. Onun işletler gözle zaten onun benim mekanizmli blokamsın. Kurstaşın. Ama bilerek Türkiye'den son ehemini gülüsünü alayan da götürüldüm onu hem de götürdüm ya götürüldüm onun hem bir son ehemini gülüsünü alttırna onun sonunun birinci filminde üzerinde onun Tapar Muhammed Zalli filmiydi. Endüs mekan filab dedi. Kino düştü dedi. Keyfin dedi. Gönüşüm at. Onun da oradan onu uraydım onu azül yani yarattım pazar ol yani köp adamın yatla yani kovladı köp adam bas kesmeye başvuru kesmeye geldi burada neyden köp adam bilen o keslerimi yine mon inni halipa siz sunma saylamat gördünüz sunma işlemet gördünüz şu birinci karnada işlerden bu ortalıkta. Ya ilk gördün mü karın? Ay ilk götmez mükemmel. Yani İngiltere ne var? Şu bizde orada maddiyal kompüterler zatları yok. Onun bizde orada koyun sotlar vardı onun son elektron makineler çıkması, hafif makineler çıkması değil. Onun bizim başlama vardı belli. Yesere belli başlıklı Kerim Ahmet Yarık. Kerim Ahmet Yarık. Onun bırak böyle bu hafif bol kere hafifin balans vermeden sıklıcı gidici den çıkmadan onun bırak böyle onun resmen düşman kapağı düşse balans yap koyuyorum diye adam tanım bunu ne şeyle olan benim onun bir şeydir okusuların ne kadar var son ne şeyle o maşin lenteler var çirli lenteler sonra koyuna sirni adamda fikirlik bile üstün yer bu iyilik dinlek onun için din çıkanak onun biri bir şeyden para şeydir ay gözüm ama itibatı onun şeydir tap yardımda tap onun kağıdını kol çektirmeye için yine bir işler diyor bir ne yapsın tapsıma o yine bir işler diyor son tap yardımda bir onun rahat boyan arkayında en halife Cuma bir de sen ulu idare şu idareden kılan bol turolmalılar işlerler mi? Smart mi? Smart işlerler ne önemli madem nasıl öğrenmeler var. Kompüter zat öğrenmeler var. Siz saklayan da kompüter mi? Kompüterden mi siz saklayan? Kompüter biliyorsunuz siz. Biliyorsunuz. Sonra da işlerdin mi? İşler Ankara'da hedir mi oldular? Böyle o da orada kıymet buldu. Düşünün. Ne halife? Siz sunumda bir adama savursun aytmalı olsa kime savursun aydardı? Bir adama. Sizin Cuma Kovus bolmaňyz şu derece yolu falan bardır abi usta. Bir mol biler, belki bir restoran olup biler, belki bir halife artist olup biler, belki öz maşgalan olup biler, öz dogondan olup biler. Jigile umuman sana yardım edip ine şundan gitti.
Ana, bitti şundan. Benden sonra durur men aýtsa. Sunwatda men şu ýoly uğrukmama sebäp bolan ilk kölemen handyrdy berdi. Ömrüde okurdum. Men okutdy, student teatr studi okutdy, teatrda eline işledim. Men şeyip betişdirdi. Men birinci bilen ilkinji adama tawardyn aýyp bolardy. Gol men handyrdım olma tawardyn aýdardım. Men de köp halk verenler Sizde mesela. Orada yani kasapçı ol işledim de onun basbolçumuz vardı. Yarsağa diye yarısımlarda onun. Bir bariyan değiş buluş bağıtıyorsun da onu senedi yerin tutay derliydi. Kasapçılık derliydi. Ya sen sirke gitti ya tiyatra gitti. Şu da değildi. Yarsağa da değildi. Şimdi bir de gıyının koyacaklarını mı verdi değildi. Kasapçılık da değildi. Ya sirke gitti ya tiyatra gitti. O şimdi tutay da gitti. Adamın koğuna sen de son. Düşündüm. Galiba düşündüm. Indi gitmeli gaýtdyň sen gaýtdyň. Okudyň, işledin, akademik teatrda bir näçe halipeler bilen işledin. Ustatlary gördüň, masterlary gördüň. Awa şolar gördüň. Siz waran halipe, siz şo gatlaklardan geçip öz derejetine möhür goýan ýüňeten artist. Halipe. Biraz da aýtyp bilje. Indi siz şu derejeye ýetmeňiz. Aýratyn bir belli bir adamyň bir ahlaky badyraty şunu diýişgärlerden. Şunu diýişgärlerden bar köp onyna ifadmin hak belläke bilen mümkin bolsa. Türkmenistan halk artisti Nur Muhammed Keşikow. Köp aladetdi de köp molumluğum var halifamyň şeyler okuwçylar kän ýaýanlar. Hem ýerlerde şoň molumluğum okuwçylar barda öňe şoň bu ýyson ýaquwnya da. Haýsy okuwçy bir ýerde abaýa galansa, molum degen ýa bu ýyson ýa da. Miwassa. Enne halife. Ýene bir soru. Men haýsy molumda bolanna bilemok, siz molumda urusy soramany wagtsyňyz. Şonu aýdyp berýär. Ýeden ýadyňyz çär. Yo, illeşler maňa Bolýa. Kim molum, kim maýandy, şonu aýdyp bersene. Ondan maram. Men son Ýa-han adamlar gön özümden eşitýän, dinlen. Institutda okuýakam. Onun bir şey ýong artistlik uturan onun ifafi kär reşýollugy işinde onun ýa-ni. Reşýollugy ifaf wagtymyz. Hünärim boýunça okuyan eýlek tapaklarken baramam. Bir döwür bolýardy, eýlek tapaklardan ursat berilenrek bolýardy. Ben aktörçülük görýärdi. Aktörçülük, ifade reşýollyk. Ondan sonra adynämede şu molumyň Dilşat Melaýew kakadym şu. Kime bilemem. Melaýew derler. Dilimiň uzuna oýar. Bolýar şu. Dur ifade molum. Ona ýa-ni birden öňümden molum şu erti tapagy bar da. Onu erti menen toýa gitmedim de. Bolýar siz molum men siz bolup baraýyn. Kömek edýäs. Bolýar? Bolýar. Molum salam. Salam. Molum bir şugun Sarasda toýmada atyjan şahar bilen bolyn bir ruhsat berýär molum gaýrat edäý. Sumajan men ta ursat berjek. Sen okuwa gelen aga, okuwa gelmeden men sana niýeden tap ursat bereýin? Sen okuwa gel. Bolmasa öňküňe aýlanyna gelber. Falan da. O jogap berýär. Batyr sar onu anekdot. Montaj edipdir Batyr sar daş edýär. Juma ilkten okuwa gelmeli, bir para ýarym para tapak okumaly. Ondan menem sana ursat beren bolmaly. O asyk durdur, ýükültmemen diýär. Endi halipe, bir mümkin bolsa Goşka geçer esas. Bolýar. Her bir aýdýan. Goşka köp bolýar. Yani geçme goşklaran magun. Men halipe, men öz haýyş etjek goşkym iň soňundan aýdar. Belki özüň okansa men haýyş etmekler. İstendik goşkdan 3-4 tane goşka hap berden aýdy. Bir diňläýin. Tomaşaçylarym garaşyp oturanda. Bolýar. İlki berdine de halipeden maslaýy. Bolýar. Maňyň öýdähini dokap berýän geldi. Suratçy bilen çopan. Bir suratçy bidar etdi çopany. Käte ýylgyr diýip, käte gül diýip, o benden bolşy ileken gasyn çıtdy gaýtan bahm bolýyp. O güllürjek boldy, çopan gülmedi. Ýers etdi de ogry bolmady. Suratçy torzordy. Bolmaýa beýle. Halat ýok, han ogry ýazalsym şeýle. Ýylgyrsana iň bolmany ýalandan. Äy oňaýdyk beýdip meşgul bolandan. Ýalana biljek geldi. Onun kakam neme diýärdin? Şunu aýdyp geçeýin. Kakam Kerim Uran nepede öykünmen goýar ýa ýöne. Kakam aýtdy maňa şeýle diýdi. Kerim Uran nepede diýdi, ýeketek öykünen aktyor Juma Kows diýdi.
Yok özüňe daýdyp diýadyň otuşýan, jaňlaşdyram dalay, o 5-10 ýyllıkda. Kerim ağa ne atlamasa bolmaz. Doğrudan ana Murat bilen hormatly kahraman arkadaşımızdan fiýlar her paýalymyzda şonda men Kerim ağa hormatly arkadaşymyň kahraman arkadaşymyň ümünni Setdiňer. Men Kerim ağa ýükündüm Murat Altıgarla ýükündüm. Şolaň ähenginde de guruldyk gonu. Ondan sonra hormatly arkadaşymyz Pogordi. Kerim ağa şün fagollikda. Ondan sonra bir hili. Ondan sonra gidiverdi. Ondan sonra yerge Kerim ağadan mümkün masalypa. Başardımsa. Täze ýylda, täze dostlar köp bolsun. Täzeň ýanyndan aýrylmasyn könüler. Ýyl çalsaşýaly dost çalsyp ýörsek, soňra biziň dost tapmamyz kynalır. Gelmi, degmegin mihman göwnüne, mihman diýilýän zat ataňdan goçok, ýönemin goçok diýip geçmesin asa. Sebebi mihmandan goçokdur, saçak. Ägert amaratdyr dostluk diýen zat, onu gurongda da howluk mollal, onu bolongda da howluk mollal. Onu Kur'an wagtyň howlugyp gursaň, käl kerpiçden hata düşmegi ahmal, onu bolan wagtyň howlugyp bossaň, çyn dostundan zada düşmegi ahmal. Bunu ýene bir kelibagym atly goşky diýen ýak bölme. Okasan hali. Bir adam goýarym. Kelasaň bolsa da kelhanyň ogly öz bolup bersinden özü hoşal. Her kim özünden bolmasa hoşal. Oglum obamyzyň deň ýary boşar dedi. Diýişmegende goşgular bardy. Gel onu. Zatlaram ýani. Bir diýişme oşuradan okajak mı? Diýişme gynan şoşkan bakap bereyinmi? Soňuna gaýaly. Onu bolýar. Diýişme oşurak ýani onu Şährbasan geldi Mehmet we Ogoşgyn bar, Ogoşgyny köp kişi okady. Menem okadym onu. Mene okumam goýdum sen diňlämsäň. Dogry maýdan ömrüňe de okardym. Ona oras kafin from dedi. Tuğulum sen dedi. Kuyamaydı biri. Ben dedim ne atalığı bir sarı İsa'mlı ne bilwegim der. Sen ağam dinläpdin. Suratlar bir. Olar aýtdy da şey okujak adamlar da men öz maňa aýdandatlar da. Goşuk diýen zady many oýunçy okudan gelgisi bardyň diýdi. Şu many oýunçy okusan hem nokody ters otur ýüzlenmesi ýerine gelen ýani eken. Soň üçin onu ýene bular aýdym. Ni Şahrybasan doňaňyň atwyrmaz mükadiýan. Şu goşkyň ady hatta ol. Men şonu ejeme hat diýerim getdi urda. Ustaydan aýda. Bolýar. Oň üçin meni ötüp sarap haýşy diýdi halipa. Haýşy bolýar. Şahrybasan doňaňyň şu hat diýen gon şonu onuň okamsyň içine giremsiň. Şu bir ejeme hat bolsa has men üçin ýakynym dogry bolsa getdi urda. Soň ejeye aqlat bolmaz. Ağlasy inim ağlar, galan yalan ağlar diýe türkmen. Soň üçin elbetde başdan gön okatdyr. Bolýar. Ejeme hat sen şu mahal pencereni açdyňmy? Ýoluny ýyrlap öz bagyryňdan önüniň şäher çagy men ýadyňa düşdümmi? Seni biwat ynjykdymmy dönünim? Belki arsam giýrenlerin düýşüňe alnynda duranlar perişan halym, ennigime görä geçip gaşyňa içkin soranlar ahwalym. Belki görüp arasynda gülleriň näler begenensiň, ýalyň päpdir, eje kesel çiğnen näzik ellerin sığır sagmanyda sıkıny ýokdur. Şu gaýtalap bolgusyjy hökümün ahfeni qarrydyr gaty, bir tarapdan eňirtesi kakymyň, bir tarapdan ogullaryň haýbaty. Onda karar tapman dertli zanyňa, meni küýsep menzilleri açarsyň, men hökman pararyň seniň ýanyňa, sen penakat ýyllygyňa duşarsyň. Sen şumal pencereni açdyň. Ýoluny ýylap öz bagyryňdan önüniň ya şu mahal men ýadyňa düşdümmi? Seni biwat ynjykdym dönünim. Halipajan şu goşgyň bir näçe okadyk. Menden gatwap duratlar ýok beýle okanlarym. Ýöne sizinki al şu goşgyny täden zanyr duýgur okan ýok. O ýöne meniň pikirimdir. Ýok, pikirimdir beýle okan gardaşym men adam gowy. Ýöne juma kakanky gat etpes. Ýene değişmeye ýakyn bir goşgy bar. Bu da şey diýer. Bir bolgusyz sebäp boldy arany, sen ýoluňdan aýry düşdi men ýolum, inni bir görmedik bolýar. Sen äriň gawan, meňem aýalym. Ýoksa esasam ýok gawanmaklyga. Soraşdyk biz, nisik halyň ahwalym. Ýöne biz şondan hem çekinip börs, sen äriň gawan, meňem aýalym. Biz ölmesek ölmez ýatlamalarymyz, ölmez ýürekdäki arzu hyýalym.
Muňa kimden düşünýäs, kimsiz, sen äriň awan ýa, meňem aýalym. Ýaşlyk ýyllarymyzy salyp ýadyma, sen marada goşgy ýazýan, kä ýarym, arman sen adyny aglap bilemok, sen äriň awan ýa, meňem aýalym. Vey be. Zarın sağ olsun. Başka yer okadın gelen koşullar okan onun bolmasa sonra geçip bilýär. Sonra geçerelmez. Sonra geçsene bolýar. Ay koşul. Okadın gelýän. Okadın gelýän atlar köp dönüp baksanjak anykdot aýtdyna. Juma Qowus diýseler bara. yok ba anykdot ýadyňa düşýär. Yok bana anykdot ýadyma düşýär. Bolýar. Men bir ýyl edip wagt Bir bir daha soraýyn Halip az grup drama. Näme üçin sana eşek diýerler? Eşek dip o wagtda bir ýyl egzamende İtelerde, pişirelerde öykün, eşeğe de öykün tabi, eşek. Adım yalak, eşek, kovan eşeklerinin eşek diye. Eşeğe öykün bereydi Halip. Ay, ne diyen de, buraya mı? Yo. Yani onun adı var. Ben Çağrı Hommad Fiskizimde ol ay diye benim son öykünyem. Bunun adı şey diye, iyesinden öykülen eşek. Aha. Sağ ol Halip, ömrüňiz okadyn, janyňyz sağ bolsun. Bir kısancak bir anykdot aýtyp berjekmi Halip? Bor. Yaman haýyş etdiler-de. Ondan häzir onam aýtmasam ondan maňa ýazýarlar, goňş bir haýyş etdiler diýip. Bolýar. Şunu ben tercüme etdim on mara. Görel de dinlädi. Atacan çağrı şuna katgulli birinci gelip. Atacan çağrı gulli mi? O Halipe ulamada gul kusturansa gulyan adam. Ön tercüme ettim. Şunu alayım. Hatta bir harbi bölümde bir efkar kuvveti onun ulu herker delegesi iyilik sokak en ondan Falcone bölümde hiç ilgilmemalar yok. Efkardan yağdığı yatak say arası imetler yerine deyip sokak onun gelip de efkardan yağdığı koyu yatak saylar arası işte eşiklerin tüklerinin arası bolya erkin erkelen nitler mayora. Şimdi bölümünde Pskov şehrinden Ivanov deyip efkar kulluğu diye gitti. Hut çiğliyoruz, Falcone gitti. Onun şeyle son kakası yok. Böyle telegramı geldi. Yani bunu kalkın öldü deyip koyduk. Ay daima hov deyip koşuşturma. Adam, bu da adam Mehmet Sevil'den deyip. Anlayacağını da o adamları verip. Hepim bak gelen yok. Hem gitmeli. Ömürlük gelen adam yok. Hem gitmeliyse anlayacağını o adamlar gidiyor. Bunu koşuştur, ona ait deyip. Bolya Falcone deyip. Falcone'a gidiyor. Mayorum Atriadi bölümü hatırladı öyle. Atriad dengleşin, gönülün kimin kakası ayette diri olsa, beş adımlap öňe yüreğinde tarp öyle başlıyor. Ey Ivanov sen nire var ya gitti. Koşuş vayttı bu da. Tapardın abi. Ey Halip Zan. Doğru İran'da koşuşmaya da. Halip, Sunuvat en yakın dostum. Çok yakın dostum köp gitti. Yani men köpsini yatlatmaya bak bolyaptı. Murat Serbaz bir dostum vardı. No devlet kanunuyum tutuldu. Bir zat barda bir ýyly zatında özünde okan kitabın bir ýyly yaşlılar dinleýäniň zatyn suatlar ýadynda gardy gowy. Täwatna bolulýa da ne ötşe da. Onun köp adam ötşe durýar soňa ýadgysy var bilemek onun şonu seni ýem şonu bildirmem hakykatym taklap bilmezler az karasyn diýmek bolan vadiýet konuşmaň bilen şolardan çykyşym gatdy köpdi de säbi bizim gaýtalaman ýerlerden ogurlaman beýlik etmän suratlarymyz bardy. Indi smat köp Çerkeşiýanym genelhim şahsiýetiniň Türkmenistan atganlar Çağrı Hommad. Çağrı çukur. Çukur diýil ýa, çukur diýmeden Halip Zan da bol tana ýany. Inni Halipe şeylere soru. Siz ön atıcan çağrı Halipe bilen çıkış edýän dolup galny bilen çıkış edýän döwrüňi täze üstüne täze edýärdiňiz. Owa. Doğru. Kanäşe şu döwür çağrı olmaz bilenem etdiňiz ýa-ni başlyklaryňyz ady. Ýöne näme üçin öňküler ýa täze yok sizde? Ya o täzelikleri mysal üçin nememi? Bir duýgu berýän aktyor bolman ýanymda. Ya bilemok, näme üçin täzelik yok sizde? Täzelikler bar bol bir ýyly bir wada bar täzeligiň beresiň gelnä bir kysym
bu tür bahadan arttırasın geliyordu oradan. Düşündüm. Teadelikler var bir hilyonu. Ben doğrudan işlemine teadelik olmasa bir halk rahatlar ya tutup gidiyor ha kaytarıp dursa onun. Ay bunu oğul gördü ya deyip dursalar son kaldı. Men diyecek koyan adım. Atacan çağrı var arada bir zat dimel bolsa näme diýip bererdiler? Atacan işleşdiler. kan işleşti. Atacan sağ. Ebabi cuma qows bilen gepleşik istem hökümet uratdy. Atacan çağrı döwlet Ganymov. Hawa, Oraz Elbaz. Hükman suratda çağrı olmaz. Halife Töreanna berdi. Halife Türkmenistan. Bir daşif. Allah o kan Allah milay. Ne edi sohbet Atacan çağrı? Atacan çağrı ol bir yürüyün ve durmuştan aliyada köpler onun durmuştan aliyan on adamlara has yakin hem qow düşünüklü bolýar onun önem Atacan çağrı bu qowlady değişmeleri gödükler aydan aktı. Yani bizim halkın okatı büyük halk tabi tehel bizrak bulursan meyem beyleyecek bolýar başka çekip bilýär çekmez ýa derecede var ýa onun bir zady atlap berin onu o iki atlatsam bolýar şunlaly onun köp toýa gidýärdik onun bilen çykdy onun bir durmuşa çykýan gyýyň toýuny bolupdy onun bir durmuşa çıkan toýdokan dogonlar atlarken görünmejek bu erkek adamlarken görünmejek onun soňky döwründen ay dogonlaryň tansa çykyp aýlandylar da onu Atacan çağırmana diye ýoşup bilen durmuşa çykanda diye gaty begen ýanyny bildirmeli. O kilini getirdik. Yeni öğret boldy. Mardan toydan gelýärler. Benim bir dilim Türkmen sözü var. Dil singilday diýär. Bilen geç bolaýar onu. Indi tamalýada usmala mardan bärik bon. Ay bir sağa ağlap ýaýakda duran aktar onun ýanky. Onun ejem goýdursa goýun şu bir ýanymda çörek diýen. Ýa-ni bilen ýanynda şöyle göräýin. Bilmeden o gitdi. Ay diýen ýalyp Atacan çağrı kimdir? O da o çağda öňümde düşdi. Onu koyuna haram tamalýatda onu bilen bak bloga diýen şondan ýöne we onu Atager kimim ay goýduraýam diýen aklar onu Atacan çağrana paraşy diýdi. Sağa diyenin bir knop kalı olsa da değil. Gerek kalbat öçülük koysan değil. Vakar Allah. Ay içelim bir güllü görgülcük. Kıyam biriydi. Bir ismi de var onun biriydi. Sının sürekli itti sonra. Indi Halife, döwlet Ganymov diýilse näme bir ýatlama aýdyp bilersiňiz? Geçen ýolum, siziň bir geçen ýolum belli bir bölümde şol adamlar bar. Şoň üçin şo soraw berýän Halife. Gaty dogry, döwlet Ganymov. Oňlary bir zat bar. Ömürniň ahyryny çelsiz bilendir. Derejekde gezdi. Bir zat bolýar. Sakna näkäbir adam sakna çykýar, bu tak sözüm diýen gerek edemeden akon şoň gülýärdiler. Döwlet Bugün var da bu diýip küstükler hem bir meher onun çykýar. Hey diýip bu diýerler. Ondan soň eýim halka öňadylykda oral ferbal hem şeyleri. Onu türane berdi. Halen meter. Onu çyksadan emenek bar berdi aşağı. Şol çykýar bolýar. Eýim halk şolar kabul edýär. Kaptanlar burdaş oturan koy onu dinleýär lider ýan adamlar da şolar. Soňaly döwletiň şo häsiýetleri bardy. Oglady bir çyksa böyle Gunap tipasdı da. Tipas çıkıştı, gunap çıkıştı boldy onun ýanky. Ay onun bir gunam jan dili singildi şey alak. Saparlyk etdirdi on. On menem şunu bir batyrmýasym gelýär adam bilýär. Onu batyrmýasym gelýär diýdim da onu. Ýanky onu şoňany bardy çıkıştnaga ondan işleň çıkıştna ýerimizde işgärden biri batyrma getiripdi. Öýlernäkin. Döwlet çykdyryp bir seretdi, ondan o da bolýar. Eýni bir şuňbry katyp işlerinde adamdan ama geljek belli däl. Şunu ýatyrlaýmasa diýdim da ýa onu. Doğrudan bir başka şehre geçtim bilemem. Adamlar gelip umman so çıkışımı yatırlı da. Onun ýolda öyle yapın. Döwlet çıkmayan girdi. Bana ölýändir diýäýim. Ya bu turda benim anında diýäýim. Şol şey diýdi. Halife. Töreanna berdi diýilse men sizin bir döwür çykyş eden zatlaňyz duşdum maňa. Aýratyn bir üçinji parkda bir medenet öýde çykyş edýän eken şo töreňe bir teatr açypdyrmy şo döwürne. Hatira teatr. Hatira teatr. Men şol diýse gabat gelip bir ýerde.
Doğru. Kendisi tuttunuz. O kendi onun yine buralardan yerine onun Kâs Mehmet Uli Fatma Fatih onun rejissör da benim koyuyordu kömök sen ikinci rejissör koyuyordu onun köp bir yetmeliği vardı onun yani mikrofonu da aydı onun sen öğren geçti ya onun sahnada benim mikrofonu diyenden onun seyret yuvas sahnada yuvas bolun kıyımlıman durun ey şeyle sahnada kıyımlıman gurluman durmak şeyle ağırma kıyılmayı diyenler mikrofonu diyorlar sahnan kırasında Törenine verdi bakır Yağız Murat Akif bakır orası kazıyım şu vurup sık bulyan onu bir de diyen kim diye yine gurluman kıyımlıman durup bir adam mı var ay son ayıp verdi orası kazıyım ay öyle milletim görüp Halipe anne siz Türkmenistan'ın at kadanın artisti Cuma Qoğuz. Hava 60 yaşam arkatan ustad. Böyle aktıklı atlarlar sonra grup görmek nasip ettim. Şimdi siz Cuma Qoğuz sorup öz çağılanızda, öz neberenizi, öz maşgalanızı, oğlun, qıydın, aktıklan, çoğuluklan olup misal için. Siz ömrünüzde bir jegedek gösterdi diýäňiz şolary. Eke jegedek. Şo estet şo çağalar şo estet bilen ulanmaly, ösmeli, gitmeli, belli bir ýaşa ýeten soň şo estet. Men atamyň estedi, men babam Cuma Qoğuz, ina şo estet edipdir men ejeme maňa aýtdy. Şöyle estet etmeli bolsaňyz siz öz neberäňize Qoğuzlaň neberesine misal üçin Jumaýevler bolýar. Şoň sizden soňky nesilere näme estet edersiňiz? Bir söz bilen aýdyrsa Halipe. Bir söz aýdyrsa onu yergeren aýdaýyn men kakam şey diýdi. Köşük diýdi. Şo men hiç haçan aňdan çykmaýar. O gaçyp tutaýan batan soň gaçyp dogry aýtdy da men tabi şonu ýörelge dedim. Köşük diýdi. Bize iýiliň haky düşýän näler diýdi. Iýiliň haky düşýän näler bize diýdi. Onuň diýdi, burat diýdi. Iýile ýagşylyk edip diline çorajak bolan şo ýagşylyk etmän geçdiýär. Men suatlar diýdim. Çağalaňa da. O fäzi suatlar. Öňünde sizin kakanyň öşet edip gidipdir. O şo maňa ýörelge da şo maňa. Şo dedim öz çağalaňa. O aklanma da fäzi. Yergeler bir aýyp berenmeýi bir gelişik. Aýda. Onuň men çağalama gat diýdim. Kogly kıýylym bar. Men diýdim öz urumdan gidiresim gelmedi, dogrymaýsam. Hiç denem, näçe bermedin? Yo, bir Birisi bir urdy işe. O her bir urdy işe. Şäher şey diýdim. Bir özümden dogrymaýsam közenem soň bir ýere gaçyp ütköşüp atlar. Onuň menden ýokdy artist bolan öýsüň dana çykyn diýdim. Öňe düşünüp geçin. Men şu işden çykyp bilerim diýdim arkaýan. Ozan gyýjagym razoluk işledim de ama. O men işletmedim däli. Ha, düşündüm. Okudu işleyecek boldy o. İşletmedim. Onuň ýöne kanunda ola gaçyp gidip bolmaýan latlar bar. Cuma bir soroma guwanç bermedäý diýen soralaryň barmysynda. Bir isyan soralaryň sorag bersene men jogap beresim diýdim. Yani soraglar näme umuma? Yok o sebebi bir sefer sorag diýende ýokly öýrensine soraglar bar da hem adamdan näme sorag bilen hakka diýenler onuň ýergeren aýdyn Irak döwründe ýani artistlikle gelen wagtym o Wozoluk Omat Institut diýen universitet bolýar. Şondan sorag jogap alşat bil sahnada otur artistler bolan bir talip gyýyp näme şeňe sorag berdi bir ýöne koý soraglaryň birde. Hormatly Cuma Qoğuz siz şunu olsa ne adık geldiğiniz bir soru verdi. Benim avtobüs dedim onu vakır var. Bir kötü soru vakır ne adık geldi. Zaten aydısın değil mi? Oldu. Halipe. Şimdi şunu otu bir kadar ayırır. Hatta ayırma hali. Şu sütünü var ya. Şu bir sütünün bersin ne? Benim yaşayışım Halipe sütünün berdi. Şu sütünün aňyrda bir topar gidiren bir edilden we mehribandan we sen bir jigerlen we sana burada ruhsat berdiler. Arslan Perman geldi Cuma Qoğuz. Sen 30 yaş 40 ýyllap öz watanyňa, toprağına hyzmat etdiň, halal hyzmat etdiň. Şo hyzmat edeniň üçin şu bir näçe jigerleň içinden bir adam saýlap allyseler kim alardan Halipe? Sizin edýär adam. Hemmetem edýär. O barada söýdýär. O barada söýdýär. Men bir ýer mysal üçin kakam we ejem we ýa-ni
bir gidilen iniň wa kär duýgulanýardyň bile işleýär. Mesela şunu aýdýan, ol siziň jogabyňyz halipa. Bir adamda Bir adam saklanmaly bolýar. Ýöne eýlekiler hem gatty görenok senden. Yok at görmek. Göwneden o. Kim alardyňa? Bir doğan ağlar bilen doğran ýaşaň kýalak. Men eýlekler öýkelemem kadiýan täýip men ejem alar. Täbi görgüjük bar. Şu kahar gelmedi ýap. Bolgun atly bolsa mawrestirme bolim. Mawrestirme bolim diýär. Men onuň şu käýýär mi ullary da şunu istirdim. Diýilýärmi de bolmayan zatlar näme bolýar diýip diýilýärmi de ullary da silahar bitirdiýär. Akıl tatlygym däl ýöne şu ejem bahiralar görgüjük. Yani köp zatlar. Şeýle de. Ruhlar şahat bolsun halipa. Halipa ömrüň uzak bolsun. Ene geçilenýär. Gitmeşimin täzany Kuwalç anlanyzar topara bilen, toparma köp sawardyny aýdýan, ene aýratynym operatorum hem montaşym, maksatda Maksat Abdiýew, ene öz ikisany oglum bar, Oraz Mehmet, Dowlat Mehmet, anlanyzar da. Bulara men ýetişdi hali. Tuğulum, doğam bolmaly. İşleýär, oglanlar. Halipa bir sözüň soňunda näme aýdasyň gelýän zat bolsa, öz tomaşaçylaryň, öz dinleýijilerine, çağalaryňa, seni söýýän adamlara, sen söýýän adamlaryňa da aýdyp bilerdiň halipa. 3 tane kamera sana bakdy. Aýratynam şu kamera maksat bir sen ne dur. Bolýar. İlkilene sağlyk bolsun, ýurdumyz paragat bolsun, ozaňyz abat bolsun, maşgalamyzda agzyrlyk bolsun, yrkal bereket bolsun. Her kim Allah'dan öz sağlaryny gowunsun, şolaň bagtyna gowunsun, ogul ýerine, gyýyl ýerine, durmuşda öz orunlaryny, bagtlaryny tapsynlar. Şolaň bagtyna gowunmak, şolardan öňen sağlaryň abaýyna gowunmak hemmämde beretsin. Bir. Onuň ýene bir zat bar. Ýa şunlar azaýyp döwürde ben Ahraman hormatly arkadaşymyz. Ahraman arkadaşly her daimda köp sag bolsunlar aýdýan. Oy onuň sanlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, iyi ýurt bähbetli edýän işleri, tutumlary rowat bolsun. Oy onuň dünýä ýüzündäki awaýlary, mertebeleri mundan belent bolsun. Sağlyň sag bolsun. Agurjyň bolsun. Sözümiň şikipleşimi sözümiň soňunda ýene bir sana köp sag bolsun aýdýan, çakylmy ýykmadyň, arýat etmediňiz. Olam meni begendirýär. Bir zat bar da halipa. Şu adam birine bir zat haýyş edenne bitir diýip haýyş edýär. Men ýyňan ýandadım. Şu birine bir zat haýyş edýär, şonu bitin akman ýaman. Men ol adam ýürenem, onu ýürenem. Men özümi ýürenýär. Hemşi şonu diýdim men. Ýüz tutdum kam. Ýüz tutdum kam diýip. Şoň üçin awasy gynandyrmadan halipa janyň sag bolsun, görjüň bolsun. Elmudama sungat alemine ahri eýneşden bilen bilelikde Türkmen sungatyny ula abraýlary bunun beýle o abraýlary derejeleri eýwal halifasy halkyň söýýän adam şey. Halkyň söýýär. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Ne mehriban adamlar kadırdan vatandaşlar ediýärler. Geçilen ýoluň täzany Ustad Halipamyň Türkmenistanyň at kadanan artisti Juma Qowus bilen ýazyk etdik. Onuň näme nesip edenden sizem aşaňy pikirine ýazarsyňyz. Elbetde şular ýaly ajaýyplary döredip berýän. Edil arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý olaň sanlar sag bolsun, mundan beýle tutun işleri rawaşlar beslensin. Ine mehribana şeýle ajaýyp agardylar, peýgardylar şuňky geçilen ýolumyzyň täze sanyny jemleýär. Sanyňyz sag bolsun, ýoljaňyz abat bolsun, agşamyz haýyrly bolsun, erteliňiz hem parahat bolsun, görjüňizdiň rahatlyk bolsun. Hoşta bolun, esasda patpsat dedim, agza bolun, go komentarlara ýazyň, indikde haýsy halifany, haýsy sungaty çağırmaly bolsa, aşaryny belläp geçsin. Ýöne haýsyn eden iyisi sungatda iň bolmany 25 ýyl arka atan bolsun haýsy diýär. Käbirine ýaş sungat işlerlerini ýazýaňyz, tek düşünmä, şoň üçin
25 yıl arkan astın, bir hem şotumu dişka arkamda atar. Qowlukda borşarıyor.